Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşda we baqi taraf ýurdumyz daky täzelikler hem habarlar bilen tanıştyran watan habarlar gepleşmeli başlaýar. Garaşda kemişelik we taraf Türkmenistan döwletimizde hormatly prezident bilen parafatly ýol başlygyny alyp barlayan işler bir karar döwletimizden baýtyarlyk bilen üstünlik tutuş aýdyňlygy bilen tasdiqlaýar. 13-nji maýda hormatly prezidentimiz Gurban Guly Berdimuhammedow iran Islam Respublikasynyň daşary işleri ministri Muhammed Javad Zarif gaýletdi. Tögötüşlüň dowamyny milli we mehman geçen döredilen uly gadalaşdyryjy hukuk binýadyna daýanýan. Iki tarapdan gatnaşyklar ösdürmek mümkinçilikler bar diýip garaşdylar. Şunun bilen maglukda iki tarapdan gatnaşyklar üçin ösdürmek we diversifikasiýalaşdyrmak any guraly hukumyny. Ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki Türkmen Eýran toparynyň eýleýän ornuny tutdy. Esasy urlardy. Ilkinji nobatda hormatly prezidentimiziň täze uly arkaly, uly düzümini kemal getirmek boýunça mühüm halkara başlangyçlaryny gödüňni tutup, uly kommunikasiýa ulgamundu. Şeride eklimum energetika hulpuldugun üçün etmek babatda. Yanış energetika toplumunna xidmatdaşdan kiyadirki yağdayi. Oan östürmün gelcegi vardı gıdıklanma vildarilip kararsalli. Meali Morsiali, bu ulgamlarda bizim yurtlarımızı belirlikte işlemen ulu tecrübesini topladılar. Devlet başlarımızı Omi Ikhman, yanlış energetik toplumu ulgamlarına katnaşıkların gelceginem ara altma satlaştılar. Bu orda bizim yurtlarımızın çayak tadin amatlı yerleşmegi, hem de üren ulu tebiyyigi firi molmogu bilen bağlılıkta, gen mümkünçülükler var. Bu ýagdaýlar energetika howpsuzlygyny üçin etmekde iki taraply bilen netijeli hyzmatdaşlyk esaslandyrýar. Bu bolsa döwürin möhüm meselesidir. Gadarda hyzmatdaşlyk etmek ara alyp maslahatlaşylan aýratly mesele boldy. Hormatly prezident, bu şuýulyň agustda näçe ýyl meýil gödünü tutulýan Gadar Iqtisady Forumynyň ähmiýetini aýratyn bellädi. Insan perwer ulgamda iki tarapli hizmet açlygymyndan beýlegim ösdürmäň meselelerini aýratyn indi şekilli. Döwürşlikde iki dostlukly ýurdun we halkyň bekwitlerine laýyk gelýän döwlet tarihi hizmet açlygynyň umundan üstünlikli ösdürüljek anam 14-nji maýda hormatly prezident bana Gurban Guly Berdi Muhammedow Türkmenistanyň garaşly döwletleriň arkalaşygynyň ýerine ýetirji komissiýasynyň başlygy. Ýerine ýetirji sekretary Sergey Lebedew kabul etdi. dowamyna döwlet başlygynyň we mehman arkalaşygynyň şäkillerini möhüm ugurlar boýunça dilar. Kädirki ýa-da öňe mümkinçilikleri näderejede aralamaq bilen netijeli gatnaşyklary giňeltmek üçin egerdir iqtisat güwatyny bardygy bellenildi. Şunun bilen maallykda garaşdy devletleriň argalaşygyň hökümet başlyklarynyň geňeşiniň Aşgabatda öljök mejlifini, beýleki mökem duwusuklary we milli liderligiň başlygy oýunsu, argalaşygyň beýleki ýurtdorunyň atma-maly ýerleşdirilen häzirki forumyna görälen taýyarlyk meselelerini degilip geçildi. Yurdumdan garaşlı döwletleriň arkalaşygyna başçylyk etmegini şäklerini meýilleşdirilen ähli şäherleriň umumy awadançylygyny bäkwidine gönükdirilen köp ugurly hyzmatdaşlygyny ösdürmegine ýardam berjekdigini anam bildirildi. 15-nji maýda hormatly prezidentimiz Gurban Goly Berdim Muhammedow Aşgabat şäherini hem-de welaýetleriň häkimleriniň sa gatnaşmagyny sanly wejo ara gatnaşyk arkaly iş maslahatyny geçirdi. Iş maslahat ratnajlar alnyp barylan işler wagt hatawat berdiler. Döwlet başlanymyz adamlaryň durmuşy üçin haf amatly şertleriň döredilmegini we şunun bilen maglumatdy. Paýtatymyň dedimleriniň toplumlaryň döwrüp atlaşdyrylmagyny üçin etmäge ýetgiderli ünsermäň berurdygyny Hükümet prezidenti <laughs> pa ekran şirk meýdanlaryny soňky öfiş düwün tutmak boýunça işleriň depgini güýçlendirmegi we nota, ta, buýday oruguny üstünlikli geçirmek <laughs> üçin hemme şertleri gödögnięni tutmaga tapşyrdy. <laughs> Döwlet başlygynyň gowça kişi warda aňme felade geçip, äkli agratehniki çäreleriň ýokur <laughs> berja edilmegini, ziyan merjilerini ýaýramagyny öňe almak boýunça geçirilýän işleri, owy huzul tehnikalaryny netijeli peýdalanma arkaly gommatly ekna ýer edilişini bellenen möhletde guramagyň wajyplygyny berledi. Meleleydermiz mövsümlerin <messimitation> owa huzurluk işlerinin ähmiýeti bar diýip, bereketli hasyrynyň ösürilip ýetirilmegine, gündelik we bagly bolan ähli agrotexnik çäýlärin dowlu derejede geçirilmegine berk gödäwçilikde taqdymallygyny bellädi. Döwlet başlarymyz ýüpek gurşuklaryny gada laýyk ýetdirmek etmek boýunça alyp barlan işler bardy gyzyklanyp, pile taýýarlamak barda şertnamalaryň borç borçnamalaryny ýerine ýetirmegini öpçün etmek boýunça bir näçe tapşyrıklar berdi. Döwlet başlarymyz galy uromy ösümine hemme tarapdan düýpli taýýarlyk görmek möhüm diýilýän çekip, onu gurama çulukda geçirmek üçin hemme şertleri döretmegi talap etdi. Milli liderimiz pile taýýarlamak marşy bilen gyzyklanyp, ýurdumyň dokma finaly üçin çyk mal bolan bu önüm öndürmek barda şertnamalaryň borçnamalaryny ýerine ýetirmegini öpçün etmek barda degişli tapşyrıklar berdi. Hormat prezident bu ağaltyning bereketli hasyryny ösdirip geçirmekde uly ähmiýeti ýolun gowuşy ekşi bilen baglanyşykly gödüňni tutulun hemme agrotehnik çäýler öz wagtyny ýerine ýetirmek zerurdygyny nutdy. Milli liderimiz agrotehnik çäýlerini geçirilşini, öňde boljak buğday urawymy üçin ýetiştirilen hasyly zaýysyz ýygnama goramak üçin hemme zerur çäýler görmegi berk gödüwçülükde saklamak talap etdi. Döwlet başlanymy paýtaşylyň we buýdy ösdürip ýetirmeň milli ofisiň toplamynyň möhüm pudagdygyny nutap, öňde barjy tehnologiýalar ýordamynyň iň öňe tejribesi bilen saýlaşykly utgoşdurmak bilen işiň ornaşdyrmakdy. Bu ogurda öňde goýulan wezipler çetmek üçin ýetgiderli gözegçiligiň zerurdygyny üçekdi. Milli liderimiz owa milli maksatnamasyny amala aşyrmak şertlerini, durmuş ähmiýetli defgalaryň gurulyşyny hem ýeşe gözegçilikde saklamak taýdyrdy. Döwlet başlanymy kiäderki owa hyzurlyk işleriniň ýerine ýetirilmesini, aýratynyň gowşa ýokur hili ýetdirilmesini o vitina toplumuna öngde varcı sıknalogileri hem de hocalı dolundurmun usullarını ornuşturmak <laughs> boyunca bir neçe verdi. Milli liderimiz ilatın yaşayış turmuş derecesini ve kiyilni hasam yoqurundurmak meselelerini gödevçilikte saklama tavşırdı. Milli liderimiz öngde boljuk ekli bayramçılıkları yoqurı derecede geçirip şolar munatibetli mazmunlu we qızıqlı şeýlerler taýýarlama tavşırdı. Milli liderimiz ýakynlaşyp gelýän tomus mewsimine taýýarlyk görmek barda ki geçip hem de mekde okuwçylarynyň dinjalşyny gurama çylyk üçin mega döretmek boýunça işçer iş çeşitlendirmeligini belläp degişli görkünmeler berdi. Soňra döwlet başlanmad Gurban Guly berdi Muhammedow. Sany wejo aragatna şarkyla geçilýän iş maslahatyny ahal welatynyň zekmet geçlerini pile taýarlamak boýunça şert namalyň borç namalaryny ýerine ýetirendikleri bilen gutlady. We olara täze zekmet üstünlüklerini arzu etdi. Beýleki welatlaryň ýüpekçüleri bagymmatly çyg maly taýarlamak işlerini üstünlüklü jemlemelerler. 16-nji maýda hormatly Prezidentimiz Gurban berdi Muhammedow Türkmenstanyň Prezidentiniň Ahal tebigat açylyk toplygyna boldy. Ýerleşik bilen milli liderimiz köp etegindäki ajaýyp günjiň jökürlerini ýerleşen Türkmenstanyň Prezidentiniň Ahal tebigat açylyk toplygyna geldi. Bu ýerde döwlet başnamamyz Şapuly Dahatly Bedew bilen diňdarlaşdy we atly gederen jetdi. Milli liderimiz ussat Şapkyýwar Halypa Seyit tejribe bilen açynaf hukmyny bekişdi bedewlere uly sarpa goýup döwlet ähmiýetli möhüm işleriniň aýratynlygyny bedewler bilen diňdarlaşmagy maksady. tapya. Hədirk dövrdə dövlət başlarımızın idqidərli talat nəticətində yurdumuzda açılıq pudoğu ötüşün təyədə dərəcətinə çıxdı. Fəngra milli liderimiz bu yerdə təyədə doğulun alavay gücüklərin təyinədi. Bir-birinin ümü ötüb, bir-birinin üstün çıxıcaq bolyan köpəcüklərin hərəkətinə öz bolşu doğumluq qaydusuzluq duyulya. Məlum orşayal alavay toxumunnaq itlərin batırlığı qaydusuzluq kimdi. Esine cüda vöp pahallıq vardaq maqlumatlar dünya alımınna mühküm orna eləyə. Döwlet başlanymyz bu ýerde täze doglun alawa güjüklerini tinlap, olaryň hersiniň aýratynlyklaryny, halkymyzyň atlary we itleri at takmak ýaly asly ýörelgeleri nazar alyp, güjüklerin hersiniň özüni mahsus atlar dakdy. Hem de bu ýörelgäniň şuňur mana eýedigini we onuň taryhy geçmişden häzirki döwürlere çelle dowam edýänini bellädi. Soňra hormatly prezidentimiz iş otogyna geçip, bu ýerde alawaýlar hakynda täze kitap ýazmagy Olma maglumatlary goraýan, taryhy birnäçe müň ýyl dowam eden alaway himişe adamlary himrafi, olaryň ýaqyn ýardamçylary bolup Munun öňünde hormatly prezidentimiziň türkmen halkynyň döwletden milli gymmatlyklaryny aýratyn ähmiýet berýändigini nobat aksa utnamasyr. Döwlet başlygyny täzedik täw döwretmek işini hut şu maglumatlardan uralyp, olaryň täzedik eferde munasyp oryn eýlemegine möhüm üns berýär. Döwlet başlygyny her bir eferde döwredenni, oňa degişli taryhy çeşmeleriň, käderki zaman ilmi maglumatlaryň utgoşdurylmagyny aýratyn ähmiýet berýär. Bu wagt eferiň diňe bir halkymyz üçin näle ýetim bu ugry bilen meşgul bolan dünýä alimleri, Giyin u kuzilor kubchilugchun, xafam ehmet u almogunchertin riyan. Hormat prezidenti bilen dörejilik işini tamamlap, toplan maglumatlaryny ýene bir ýola gözden geçirdi. Döwlet başlygy başlan işini dowam etmek uğurlaryny kesgitlep, işini jemledi. Soňra milli ledirmad, bu ýerden uzak bolmadyk, Ferket galaýyny taragurdy. Döwlet başlygy Ferketçileri ýurdumyza gengden bellenýän Türkmenistanyň konstitusiýasynyň hem de dövlet döwlet baýdagynyň güni bilen gutlady. Milli lideriň Ferketçilere dowamlylyk, dogonlyk we hoşnätli goňşulyk alamaty gatap bilen ýany mukaddes etdi. Milli liderimiz Ferketçi eskerlerin qullukları, onların din jalşı bu yerdə dördülən şərtlər bilan içkin qızıqlandı. Dövlət başçılarımız Ferketçi eskerler bilen molan gurrun döşlüyün davamını, Türkmen xalqının tarixin davamını, dünya iqrarnamasını iyi bolan bu ümumi dünya qimmatlıqlarının mühim bölüyünü övrülən Türkmen xalqı, axaltika atları, Türkmen alava yali, milli qimmatlıqları dördünün ünü gurrun verdi. Ahalteke döwletleri Türkmen halkaryalary alawa itternem Türkmen halkynyň milli boýfönzüne öwrülendigini aýtdy. Döwlet başlygynmada iň ferketli eskerlere muqaddes çäklere gowurmakda ýakyn sirdäşe öwrüljek alawa güjükleriniň 7isini sowat berýanyny aýtdy. Döwlet başlygynmada Türkmen ýelini 7dilik belgäniň muqaddes haýaly anygyny, onuň bar ýerini rowançlyklaryň artýanyny aýdyp, bu güjükleriniň <laughs> <laughs> halkymyň ýagşy desturlaryna munatyp dowam etjekdigini ümänillerdi. Döwlet başlanymyz ala ferket qullugyny taýýarlamak babaty alnyp barlyan işleriň ýetgidirli dowam etdirilmegini ünsekdi. Tomara Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyň ýaraglyk güýçleriniň belen ferkirde başdy. Oşun generali Gurban berdim Muhammedow ferketçileri öňde boljak şanly feniler bilen ýene bir ýola gutlap, olary döwlet ferkeden gowramak ýaly mukaddes qulluklaryny üstünlik ardyp etdi. Bu ýerden 17-nji maýda hormatly prezidentimiz Gurban Gulyberdi Muhammedow Ministrler Kabinetiniň döwlet hukuklaryk kengeşiniň sanly wejo aragatna şarkyly bilelikde ýa-da meclisi geçirdi. Meclisde döwlet durmuşynyň möhüm meselelerini hem derit minamalaryny taýýarlanan taýdamalaryny feredildi. Hormatly prezidentimiz meclisi -e açyp wejo konferensiýa gurnuşyny meclisiň başlygyny, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmatarlaryny hem-de har wakyt gorajy edarlaryny ýol başlaryny göni aragatnaşga <cans -türmese> Döwlet başlarymyz video konferensiýa gatnaşjylary ýüzlenip, biz ýurdumyzy ajaýyp bayram edip, Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň gününi giňden hemde dawralyk ýagdaýda belläp geçirsedi. Milli liderimiz milli fene namamızda aqi bu mökum fene bilin kemmeler adam cemiyetin o devletin qummatlı kökümün akrar diyan konstitusiyamızı, sonun yala mukuddes qarashlamadın o biyi taraplamadın, verlimidin verilimizin kemde cevizlikimizin ebedilik nishanı olan devlet paydamıza bizin çiaksid buysan yanlamadı, kemde ulu xorumat qoy yanlamadın nıqtadı. Sonra mecli taatnacilar alınıp parlayan işler vardı qatavat berdiler. Vatanımızın gülle evetmegi, rayetlerimizin yaşay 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 Hormat prezidenti bilen ýol başlygyny görýän şäherler netijetini, milli ykdysady etmeden durnukly etişiniň üpçini dilýändigi, hemde halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hasam ýokurlanýandygy bellendi. Hormat prezidenti bilen belleşi ýaly, milli maqsat namalaryň keskitlenen işleriň dogry ýerine ýetirilmegi möhüm wadypdyr. Ol watanymyzyň ähli uwrulardaky ötüşi bilen baglanyşyklydyr. Döwlet başlygynyň bayramçylyk şäherleriniň möhüm wakalarynyň ählisiniň ýokary guramaçylyk derejesine geçirilmelligini, olaryň milli öwüş günler bilen tapawutlanmalygyny, baý maany mazmuny ýa bolmalygyny nazarda Her bir işde sağlamlyk ýokary netijeler üpçünedir diýip hormatly prezidenti Kiyadir kumatı dövrün tarafına layıklıkta işlenilmegi ötüşü, iktisaditimizde ünlü düşülü qadın maa mümkünçülük beriyan. Şunuk da önerdan, bedin kiyar var işimiz üstünlüklüğün esasını dizmeliler. Hormat prezidenti bada belelikdeyak meclifte, hükumet ağdaların ünsini öngdü duran mükum vodipileri çekti. Hormat prezidenti bada babada yakanlar bada ünlü qalli oruqun qoromaçuluklu geçirmek vodipetinin duruyanı naydı. Bayi vajib mevzimi yokori derizde geçirmek boyunca degişli yolbaşları anı tavşırıklar verdi. Hormat Prezident, hormat Ministrler Kabinetiniň başlygynyň goňatlara jogapkarydyr. Pelleniň urunmatarlaryna ýüzlenip, oňuň ki häkimler bilen bilelikde döwletimiziň baýlygy, halkymyzyň rysgaly bolan gally urugynyň marshyny hem eşip berk güdöwçülikte saklamallygynyň wajipdygyny nygtady. Döwlet başlygyny Aşgabatyň täze ýere şäkeriniň gurulşygynyň başlanmagy bilen bagly ilkinji nowatdaky wadiýpleri Ministrler Kabinetiniň degişli orunmatarynyň ünsini çekdi. Bilelikdäki mejlisde döwlet durmuşyna degişli başga da birnäçe möhüm meselelere garaly. Hemde olar boýunça degişli çözgütler kabul 18 maýda garaşdyr bir taraf Türkmenistan konstitusiýa we döwlet paýdagynyň gününi goşa bayram kökümine dawarlandyrdy. Munyň özü mehriban watanymyzyň uýadyg tiýarlygyny, türkmen jemgyýetiniň bozulmaz agdy berligini we bitigini anladýan şanly fenelerdir. Ýa-ni halk bayramçylygyna başlanýan ýetnäsi dowrlar paýtatymyzda hormatly prezidentimiz Gurban Guly Berdi Muhammedow gatnaşmagyna geçirildi. Konstitusiýa binasyna we ýurdumyzyň baş döwlet paýdagyna gül goýmak çäleri boldy. Hormatly prezidentimiziň bayramçylyk münasibetli türkmen halkyna iň berän gutlugyny belläşi ýaly. Esas kanunymyz kimdi? Belentde patardaýan döwlet paýdagymyz, biziň şanly geçmişimiziň, şöhratly döwrümiziň beyik gelceğimizin bilentdigini, ağdı verlimizin, avray mertebemizin sinmazlığını alamatlandıran milli qımmatlığımızdır. Konstitusiýa binafi döwletiň demokratik hukuk we dünýä esaslaryny türkmen halkynyň agdy berligini, onuň ýurdumyň halkary awrayny we şöhratyny berkitmek, hemde artdyrmak bekwidini beýik işleri amala aşyrmak bolan howetini alamatdyr. Türkmenistanyň konstitusiýasy döwletiň üýtgüsiz gadasyny anlatmak bilen bir hatarda, döwrejilikli esirlen resmi bolup durýar. Konstitusiya binasyny gul goýmak şeýleri tamamlanýan dowr hatnyzlar paýtatymyň günorty kunjugyny ýerleşýän we dünýädäki iň beýik baýdak sütünleriniň biri bolan Türkmenistanyň baş baýdagynyň ýanynaky bayramçylyk ähliniňe bedelen meýdan şäherler. Bakar patynyň jana ýakymly howasy bolan bu kunjukdy milli tugymyz alasmany göterildi. Bu görnüşler dowr hatnyşan adamlarda ýöwük tiýarly watanymyzda bolan bu ýetinç duýgularyny hasam artyrdy. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň baş baýdagy patyrdaýan bilen baýdak sütünni ajaýyp gül şemenini goýdy. Adam edebi bilen tanalýan, ýurt baýdagy bilen diýilýän şeýle, ýurdymyň göräng döqün yaan nurly ýaşyl reňkli döwlet halkymyň milli buýfançy bolup durýar. Türkmenstanyň görä diýen paraqaççylyk söýjülük we giň halkara hyzmatdaşlyk syýasaty ýurdymyň ýaşyl toguňyň dünýäniň köp ýurtlaryna buýfançly patardy magyny şertlendirýär. Häzirki döwürde Türkmenistan tutuş ýer ýüzünü beitaraplyk paraqaççylyk söýjü we insan perwerlik ýolgöllerini üýtgewsiz ığrarly döwlet hökmünatyna ali. Davranın marşında Mehriban Arqadamyd Türkmenistanın qahramanı Gödel Şağulyevani qoşa bayram bilen qutlap, onun xali ağdayını dörözülük işleri bilen qıdıqlandı. Hormatly prezident we adı, watanymyzyň eýleýän sepkitlerini, halkymyzyň gadanyň üstünlüklerini bilen derejede wazpe diýanyny bellep, şahyry dörözülükli zähmeti üçin minnetdarlyk bildirdi. Hem de oňa mundan beýlegim ul üstünlükler ardy wetdi. Mälim Orşiyal yurdumuzda däkmetsiyer halkımızın durmuş üpçünçülügü. Dörüzülüklü däkmeti üçün ekli verur şertler dördülü. Türkmen halkymyz dyn her wurgyny afuda parlayan ýaşyl tuwgasyny täze mazmuna, beýik ýeňişleri, gaýryňan üstünliklörüň şahadatdygyny, bayramçylygyny wessenedi. Bu ol halkymyz dyn ruhunyň gury. Häzirki döwürde türkmen sanyny dünýä bilenleşigine mynasyp ornaýlyar. Geptäniň dowamyny paýtaýtmaly türkmen sanynyň garaşdy döwletleriň argalaşygyny basgyl gitmeginiň şahadatyna esaslanýan, garaşdy döwletleriň argalaşygynyň öz döwletleriň dörejilik we ilim-intellektual sazynyň 14-nji forumy üstünlikli geçirildi. Forum arkalaşın umum insan perwer giňişligi, medeniýet, bilim we ilim ulgamyny täkwetdişlik diýip atlanyrly. Onuň gün tertibine häzirki ýagdaýlar nazar almak bilen, degişli ugurlarda hyzmatdaşlygyň meýilnamalaryny, kimde bilelikdäki işlemeň ileri tutulýan ugurlaryny we görnüşlerini ketgitlemek meseleleri ýerdirildi. Halkara forumy dowlat gatnaşyklaryny ösdürmekde, ýöredäri tejribe alşmakda, hoşnietli hyzmatdaşlygyň germiniň giňeltmekde, döwürjilik we ilimi ugurlarda gazanyň üstünlükleri bilen birek-birek tanıştırmakda ören uly ähmiýete ýetdi. Insan perwer hyzmatdaşlyk diýip Jalali arkalaşın şəkklərini xılmataşlı qtnaşlarının mükkum uğurlarının biri olturya. Turkmenstan qarşı dövlətlərin arqalaşığının quvatını dolu amala aşırmaqı, arqalaşın yurtlarının durnuq ötmögi, xalqarmının durmuş derəcətini yoqrundırma üçün din quqlung, xoşniyyətli qonşulung, hem də birək birə xormatlımın isafını xılmataşlı qtnaşlarının berkimməginə kimmə tarapdan yardım etməgi. Dünya cəmgəçiliginin ul qollavu və qrarnama eyə Ber karar durusundan baqtyarlyk döwrüni her bir güne ajaý pursatlara şanly we qadara baý bolup edýen halgymyda eýsemez joşgun kögelleri halgym şöýreýin. Dinç şewniň çäklendik çerleninde ruh bilen şäherlerim täsirligi özüni çekijiligini tapyp Türkmen sanruwasy we watanyna bagşyň duru dawarlaryna şahatlyk şaýlanyp, şowhunly pursatlar Ýurdumyzyň Bilim ministrligine degişli fodoklamga gelen gatnaşmaklaryň esasynda masahat eşen hefte we sene onuň iň esasyna mekdebi kuşlugynyň tömütdiň ýaş maýusyny taýarlamak meseleleri aralyk masahatda sel. Şaýgylan diňe ýaşynyň ýokur derejede guralmagyny hormatly Prezident hödür bir talab edip. Şu nukdaýna garanyň möhüm talaby guralmagy üçin degişli çäreler giçilmäne masahatda aýratyn üns berildi. Şaýgylan diňe ýaşynyň ýokur guralmagy we senmegyny Türkmenistan rewolýusiň Watan täze döwlet ýörelgeleri bilen laýyk gelýän ähli welaýatlaryň ägiri ýerlerine geçirilýän durulça ýerleri ýokury ruhwenaýatly ýollar gurşawaly. Beýerdeni tirap kärdeşleri arklaryşonyň Beýerdeni tirap medeniýet bölümü şerde demokratik we agrar partiýanyň Beýerdeni tirap komissiyalarynyň gurulmagyny artdyrmyny öw medeniýet döwletiniň öňe geçilen aýdym sahada berdi we baý maana mazmuny eýe boldy. medeniýet we synody işgalleriniň çykyşyna uly öwrün bölümü Qızıl <gıdalı> Yarmay Milli Cemiyetinin Ulayat bölümü, Aqıl Ulayat Yaşı Rumut hem Ulayat Başbili Müdürlüğü tarafından Mektib Uqusurlarının arasında geçirilen beyaz ışıgım, deyitin teyatirli bollu. Yol hirakatinin yaş gudu uçlar diyan atlin gurolun bichayrada uku uçlar yol hirakatinin dudungunlarini doolu gwe doogru berjaya etmekte, uedlarinin ukuyip basharnaklarini ercelliklarini gorkuzdilar. Teýatly dowrlardyr gowun götürji ruh bilen şäherler, Balqan welaýatynyň ähli etraplarda şäherlerini de eýsinmez aýratyn ähmiýeti e bolýar. Balqan welaýat häkimliginiň Türkmenistanyň Dinanlar Birleşiginiň welaýat bölümi hem de welaýat medeniýet baş bilim müdirlikleri tarapyndan geçirilen dowrada welaýatyň zehini başy taýdanlary, estrada talip ýaşyr çykyş etdiler. Welaýatyň maglumly tarapy häkimligi etrapy ýaşyr we maglumly tarapyndan Hoşuwalara eýtilmez joşuny eýe bolup belenten ýanynyň aýdymlar şahar tarapa ýangtarlaýy. Türkmenistan urwaşyň watan ýerine bagşylanan şäherleri daşaw dolaýatyna da ýokary ruh bilenlige wesenýä. Golaýatyň uwda etrafyna zinalar urumasynyň etraf bölüminiň, demokratik we agrar partiýalaryň etraf komissiýalarynyň, ýaşyl urumasynyň etraf ýaşylanyň, medeniýet bölüminiň bilelik dogramaklaryna geçirilen aýdym sady da bar, ýokary ruh Medeniýet çykyşlary da bar, ýüreklerini joşgun Olurdu atı watanmadan bedev batlı ötüşünün, hormatlı prezident mudan dünya yan fariyan beyi gişlerinin, acayip durmuş mudan vatbe, xat berent yanganlayıp. Golayatın köynürgün tanimal artistlarının, sunudu sahtorlarının atlaşmaklarına geçirilini dörücülük duşuqü, deyinca şu nevaşanlayı. Ulur uqü vren tlgü vren tlgü vren tlgü vren tlgü vren tlgü vren Güneşi ülkeyemden şaar küncünü bolşiyali diyarmadan Levap bulayetina da Türkmenistan Uruvashin vatan ilay. Hem de deyin şunum nativetli, dürlü medeni köpçülükleyin şaarilari giyin gyrimlerde yavanlarlip, şaatlik şaalana yukur ruhu vinatlik vifenli. Levap bulayet hem de Türkmen ava şaar hea kimliklarinin, dinarlar birleşiyonun Levap bulayet bölümünün, kardashir arkadaşlar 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 Gelin ýyldamyň eli şerini ýerine ýetirip, ümay diýen prototlary köp türli ulanyp tapar dünýäni giň öwrümi tergiler, amaly haşam synowatynyň önümleri, ýaş gurut keşleň dürüjlik işi bilen meşgullanýan ajaýyp prototlary dawaranyň täsirligini hatam artyryp, oňa gatnaşyjylarda ýatdan çykmajak duýgular oýardy. Faýda terapiýa hakymlygynyň medeniýet bölümleri bilen birlikde aýdym şahatlyk we gurulun bilen Şorna wada aýdymlarda ber karar durutmynyň bahtlylyk ýöri, şany üs bilen nurana geljegi waryan mehriban diýarymda. Ýedi arkada amdan bilen tutumdory giňden wasp edeli. Ýurdumyň ähli ýarlaryna bolşyaly, Marwol welaýatnda türkmen san rowaş şan watanyň münasypetli. Durly döwrlär şäherlere giň ermerli. Türkmen sanyň zenanlar birleşiginiň Marwol welaýat we şäher bölümçürleriniň bilelikde goraýmaklaryna türkmen san rowaş şan watanyň münasypetli meden şäherde aýratyn ruh ülendeli. Marwolayat medeniyet köşkünün öňüne geçirilen bir çäredi Mariýanyň Ýolman Hummay fadanaqy ýüriti täsirçilik mekdebiniň gopulçy we duýtarçy gyýlar toplanýan çykyşlaryny giňer merli türkmenistan urwaşyň we täniň münasibetli Marwolayatynyň Oğuzxan etrafyna geçirilen dawrada täsirli çäreleriň biri boldy. Oğuzxan etrafy häkimliginiň Demokratik partiýanyň etraf komissiýasynyň etraf ýaşyl urumynyň hemde etraf medeniýet we bilim bölümleriniň bilelikde ugrunmaklaryna geçirilen bir dawra aýdym sazy şowhunly çykyşlara Yurdumdun günayetlerinin şeride payet atımdan açılı spor toplumorunu yadga çapşıgının novot dağı tapırı yavanlarlı. Dinç gününe geçirilen çapşıkları öreğen teafirli vallı. Dinç gününe geçirilen yadga at çapşıkları gıdıklı vallı. Aşkavad açılıq spor toplumunna yayvananırlan atçapşıklarına 3-4 ve ul yaşar bedi ular qatnaşıp, 1400, 1600, 1800, 2200 ve 2400 metr aralıkları yaştılar. Nowatakta pırın birin şapşığına Türkmenistanın prezidentinin ahalteqaçlıq toplumuna değişli olan qarşatlı doğratı yingisini bayram etdi. Bu videonun bellinin arılığa gorkadan vaqti 1 minut 49 bütün 10-nun 1 sekonda deng boldi. Atlar son qovrumdan doğru yola çıxdılar. Ene de yennami yennamdan taylayan son 4 metrlik mendillik qarşam ödünün ayoqursunu batlandırıya.

yeniş bilen maşlıya. Qoy şeýle şatlyklı portatlaryň köwür köp boldun. Mehman prezidentimiz. Ikinji sapçaqda Türkmenistanyň döwlet serhet gollugynyň kelejek atly alaty Pellehanadan birinji gesme başardy. Ol bellinin aralığı 1 minut 49 ötün 10 6 sekund wagtda geçdi. Türkmenistan prezidentinin ahaltaqaççylyk toplumyna degişli bolan Gutlu Khan atly doraty 1 minut 2 sekund vaqt netije urkalyp 3-nji çapşykda 7-nji bolmagy başardy. 1600 metr aralygy 1 minut 47.7 sekunt vaqtda ilkinçige çen Türkmenistanın Baş prokuraturasynyň Algunyň atly agalaty 7-nji bolmagy başardy. 5-nji çapşykda Türkmenistanın Döwlet Serhet Gollarynyň Yaqymly atly doraty 1-nji orna nomna tipolmagy başardy. Ol bellinin 2 minut 0 bir 10 onun 5 sekund vat netice orkadı. Turkmasanı prezidentinin ahalte karşılık toplumuna değişli olan adama adatlı doğratı 2 minut 35 ütün, onun 5 sekund vat netice orkadı, altıncı apşıkta bayraklı ornamı nasip olma başardı. 7-nji apşykda Türkmenistanyň prezidentiniň ahalte kaçylyk toplumynyň permanentlik gyýraty Pellehana ilkinji geldi. Walbelliň ağırlygy 2 minut 36 sekunt wagtyje urkdy. 2400 metr aralygy gurulyn nobatda tapylan 7 9-njy hem 10-njy sapşyklaryna we degiler ýerleriniň ýen namlyklardan öňe taýlanlar. Olarda Türkmenistan'ın Gorun Mök Ministerliğinin Algıra atlı doğratı, Türkmenistan'ın Çeri İşler Ministerliğinin Gayra atlı gayratı ve Aşrava Şegar'nın Bağtiyarlığı Tıravının Garadaşayak Yaşayış Toplumunun Garladağ atlı Gurt Melati Yenciler Vallar. Yurdumunun Balkan, Daşağul, Levap ve Marı Ulayetlerine geçirilen atçapşıklarım şokun şahatlığı vettirini. Olaýatlaň açylyk sport toplumlaryna ýygnanan bedew jan köýürlüniň ünsini ödünü çeken çapşyklar diýsen gyrykly bolýar. Yerlen yuruk bedewler bu çapşıklarda dörlü aralıklara yaşdılar. O wadanlıkda deňi taý bolmadyk bedewatlar atlanan çapq tuwarlarym her çapşıkda öýlerini usfatlyklaryny görkezdiler. Yaşlarda üstün çıkan bedewlere serpaýlar ýapyldy. Olaň çapq tuwarlaryny wosa, sowatlar da wara ýaly dowşurly. Buň kunyna geçilen nowata gat çapşıklary ýurdumyzda mehriban akademiýadan açylyk sportyny üstünmek barada haýy görkezmelerini üstünlikli durmuşa geçirilýänini yani ýene-de rügedek aýdyňlygla Dinç hünnö paytatımıda sağlık yoğuna çıkılmağı dürlü çeyreler unutkoştu. Köpçülüklüğün sağlık yoğunu kurulun yürüyüş, tere belentiklere tarap anamlı adımlardır. Paytatımıza sağlık yoğuna çıkılmağı yoğurdumuzun dürlü künce önüne geçirilen çeyrelerin öz borçlu bağdalgasını uğurlu. Tiyamiz hovada belentlige tarap her vredin maksadı okkullu anama beslenli. Şeyle anam sağlık yoğuna çıkılmağı yoğuna çıkılmağı yoğuna çıkılmağı yoğuna çıkılmağı yoğuna çıkılmağı yoğuna çıkılmağı Öz wolşli sport şäheretini öwrlen yürüш yurdumyzda sagdyn durmuş ýörelgösini barqarow aşlan, ýanyňyň eşgäridir. Kiýinji wawrynyň jülükleriniň belentlikleriniň gödärliwi hemmeleri hayran galdyryar. Zanyspalda howaty teýatynyň teýting we gözel görnüşleri göwünüň öterýär. Häzirki döwürde köpçülikdeki belenter we sportyň sagdyn durmuş ýörelgösini hormat edýän Prezident bilen raýatlarymyzyň ähli Bu yerde giyinlerinde yayvanlandırılan spor çeyrlerinin maqtada oqurluq aydın döyüldü. Görkezme çıxışlar yuqarı neticelerlen bağlı boldu. Dürlü oğullardaqı öz varışlı oylar tezeri we toplamağa mümkinçilik berýär. Belli bir derejede kämilleşmegi peýdaly oğurny öwürleýän sport beýatleşikleri her bir taliýewiň türgünin başarynyň ketiklemekde möhümdir. Şunuk döňelerden sport çeyrleri ähmiýetli bolup durýar. Volleybol tamamlanan möwsümleň çempionat ustalaryň kemaliga gelýändigini aşkar etdi. Qızıqlı <gaduklı> oylar neticesinde İçeri İşleri Ministerliğinin Qalqan, Milli Sport ve Siyahatçılık İnstitutunun Talip Sportu, Türkmen Devlet Maliye İnstitutunun maliyetçi toporları değişlilikte de birinci, ikinci, üçüncü orulur eylediler. Matmuladnaqı Türkmen dövlet Türkmenistanın dövlet lukmançılıq Oğulhan adnaqı İnjiner Teknologiyalar Universitetlerini, Cemaat Hoculuğu, Medeniyet, Energetika, Oğul Hoculuq, Ulau ve Aratnaşık İnstitutlarını geçirilen yağışlar qıdıqlı tarafından kəsiyyətlini, iyi dedirli geçirilen sport ve etleşikleri ustaatların kemali elmini yardım edir. Hormatı ilə şər, hədər vurta gəpəşimizdə həbdən duvamın qarşılayan xuva vardı, yurdumdun qidrimitrologi

Yurdumuzun Balkan vilayetinde ütgäp duran bulutlu hawa bolup, hepdan birinji yarmyna we ahyryny ýagşy şagyr. Ýyllarym çakmagy mümkin. Demirat günatlardan gün ortagyna gara owrun ýetgän 7-12-den 13-18 metre ýetýän şemal ösmegini. Hem de hawanyň temperaturasynyň gejelerini 14-19 gradus, 24 gradus şäne maýyl, günüzlerini 34-39 gradus etdi. Vilayetin kenary gatraplaryny 23-28 gradus maýyl bolmagyna Yarmanyň ahal welaýatyna atkan bolatly. Hepden birinji yarmany ýetgäp duran bolatly howa bol. Atkan ýagşy ýagyr. Ýyllaryň çakmagy mümkin. Demirat günatlardan günortog nagra ornat kedýän tele sekundda 5 ony 12 17 metr etýän şemal hemda Hem de howanyň temperaturasynyň gejelerini 13-18 gradus, 24 gradus çäne mail, günüleri 20-28 gradus mailan, 30 mana çäne, Yurdumuzun marwala aytyna atkan bulutly, hepdan ortasyny ýetgäp turan bulutly hawa bol. Atkan ýagşy şagyr, ýyllaryň çakmagy mümkin. Demirat gunatlardan gunorta gunora orunç köýen tiýlis kontda 6-10 werden 17 metre ýetýän şimal ýolmagyny hem de hawanyň temperaturasynyň gejelerini 12-17 gradusa, 23 gradusa çäne mail, gündizlerini 24-29 gradus mailan, 38 gradusa çäne, ýa-da

Yurdumuzun daşoğlu ola aytyna at kamulutly, hepdan ortasyny ýygyp duran bolsa hawa bol, at kam ýaşy ýagyr, ýyllaryň çakmagy mümkin. Demirat günwatardan gün orta ýnary urnyt geden tilis kontda 4-9-dan 11-16 metr etýän şemal oksmagyny, kimde hawanyň temperaturasynyň gejelerini 11-16 20 20-26 gradus 37 gradusgaça ýa-da Paýtagtymyz Aşgabatda atka murdly, hepden birinji yarmyny ýetgäp duran bolsa hawa awal, atka ýaşy ýagyr, ýalaryn çakmak mümkin. Demirat gunatardan gunara ornyt gelen tele sekundda 6 sekundan 11 10 metr etnä şimal oksmagyny hem de hawa temperaturasynyň gejelerini 15-17 gradus, 20 gradus çene 20-20 gradus mailan 30 gradus Mahrwan yelashlar yurdumuzun chamaayanyň 20-sini magnet qadysasynyň durnuq ýagdaýda saklanmagyna garaşylýar. Hormatly yelashlar, siz gelçe kapitanyň dowamyny bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolýarsyňyz. Inser tygnanyňyz üçin sag boluň. Mahrwan adamlar, şunun watan habarlary ýapyşmagy jemleýäs. Berkarar döwletimiň bagtyarlykda urunyna aty watan mutrukmansan, ähli wagtlarda ösüşleri öfeni. Ähli ösüşüňden näme bolsa halkyň bäxtidi bar, çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam